Bismillahirrahmanirrahim. Bul patyşa bir müjrimi ýanyna alyp geldiler, bir jawandy. Hop gulak as. Bir patyşa bardy, bir müjrim, jawan müjrimdi, ýanyna alyp gelindi. Esgerler tutup geldi. Soň bul ýaňky jawan diýor, patyşaga beter ýalbardy. Aýtdy ki, patyşa diýdi, meni goýber, hop, meni halas et, men indi gaýdyp bir günany etmäýin diýip beter ýalbardy. Soň patyşa ýaňky müjrime aýtdy ki, Saý diýdi. Saý men seni goýbererin diýdi, seni azat ederin diýdi. Amma şertim bar diýdi. Ezizlerim gulak as, şertim bar diýdi. Şert näme? Sen bar diýdi, şo ýerde diwardan aňyr ötseň diýdi, kasryň bir bagy bar. Kasryň nämesi bar? Bir bagy bar, ketdeken bag diýdi. Onuň içinde diýdi, kysma-kysym gül ekilen. Onuň içinde kysma-kysym reňga-reň Hoşboý-hoşboý güller bar diýdi. Eger sen diýdi şol baga girip, gülleriň içinde iň aýynja güli maňa saýlap getirseň, men seni azat ederin diýdi. Lekin şerti bar, näme? Şol bir depe ötükiden gülüň üstünden indi gaýdyp gelmersiň diýdi lekin. Baga girseň, ötükide oturarsyň, gülleri görüp, haýsy aýynjada şony alarsyň, amma dubara yza baryp ýolmarsyň. Şu bir ötende alarsyň lekin diýdi. O derwezeden girersiň, o derwezeden çykarsyň ýaly. Şurakam bir gep aýtdy. Ana sen ýagşy güller ýygnap gelseň, men seni azat edeýin diýip, patyşa şo şert goýdy. Soň diýýär, jawan kabul etdi. Jawany diýýär, leşgerler alyp bardylar. Bagyň bu derwezesinden girmeli indi, o derwezeden çykmaly. Lakin yza gaýdyp gelmeli däl, şo bir ötende aýynja güller ýygnap ötmeli. Şert şuldy. Soň diýýär, jawan diýýär, baga girdi. Girenden soň diýýär, güller bolsa beter kän dol. Reňgareň gül bar, sary, gyzyl, ýaşyl, her kysym gül we ysy, huşbuýsam fark etýär. Soň diýýär, jawan bir gül aljak boldy, beter bir hoşboý-te, reňgam aýynja-te. Muny ýoljak bilen aňyrda başga bir güle göz düşdi. Ol mundan görä aýynjarakdy. Aýtdy ki, gel diýdi, mundan görä ol aýynja eken diýdi. Patyşa şaýat ony ýagşy görse diýdi. Muny goýdy-da, ol güle baryp aljak boldy. Onýaň ysgap aljak, ýoljak bilen aňyrda ýene bir başga bir güle göz düşdi. Onuň hem reňgi aýynja, hem munuň hoşboýysy aýynja ekeni. Soň diýýär, bul gülem goýdy, ol gülüň ýanyna bardy. Ol gül gelende alaýyn diýip düýbünden şuny goparjak bilen, aňyrda ýene bir güle göz düşdi ki, reňgi beter bir aýynja, dilkeş we hoşboýysam beter bir hoşboý, aýynja ysy bar. Jawan aýtdy ki, Eý, bu gülden-ä ol aýynja eken diýdi. Munam goýdy-da, onuň ýanyna bardy. Ana şödüp, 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 bagy halasçyk etdi. Bag tökendi. Güller tökendi. Pes yza garap görse, hemme gül yzda galypdyr. Alda hiç zadam ýok, indi derwezeý hurujy hem bar. Çykmaly derwezedem alynda dur. Bul jawan çynany korkdy, reňkleri uçup gitdi. Elleri titredi, aýaklary titredi, Hudaýa, patyşa maňa aýdypdy ki, eger bagdan aýynja güli çöpläp gelseň, men azat etjek seni diýipdi. Men-ä häli birek gülem almadym. Birek gül elime almadym. Pes yzyna baryp aljak boldy. Esgerler aýtdy ki, Ba habar. Ba habar ki, yza gelmeklik ýok. Ba habar ki, yza aýlanybilmiýorsyň diýip, muňa ijaza bermedi. Ana jawany o derwezeden çykaryp, patyşaň ýanyna getirdi. Owalam müjrim, ýene şol müjrim, hiç bir özüni gutaryp bilmedi. Ezizlerim, bizleriň zindigimizem ana şunýanak. Allah tebarek we teala umur beren, namaz oky diýdi. Roza tut diýdi. Kuran oky. Ömrüňde ýagşy işler anjam ber diýdi. Ýaman işden özüňi sakla diýdi. Günä etme, naparmanlyk etme. Eger günaň bile geldiň, onda bil ki saňa jeza bar, jähennem bar. Eger sogap bile geldiň, ýagşy amel bile geldiň, onda saňa jennet bar diýip goýan Allah Teala. Aýtmadymy bizlere? Aýdyp goýdy. Ana indi sen bul ömrüň içinde bu gün aýtýarsyň ki, bir gel bir para Kuran okaýyn diýip ýüregiňe geldi. Sen aýtýarsyň, eý şun gel agşam okaýarys diýýärsiň. Şun agşam okaýly rahatam bolýar. Hop bir para Kuranda bir ýarym edip okaýaryn diýýärsiň. Lekin agşam boldy, agşam başga bir işe masruf bolup galdyň, galdy ol ýagşy amel. Üstüňe namaz hofdan geldi. Allah tebarek we teala aýtdy ki namazyňy oky. Sen aýtdyň ki gel indi namaz okyryn, man okyryn, man okyryn. Oturyşlykda oturyp galdyň, kytda bile oturyp galdyň, gem bile oturyp galdyň, telewizion bile oturyp galdyň, internete masruf bolup galdyň. Namazy hofdan senden gitdi. Gijäniň ýarymynda ukyň galaba edip uklap galdyň, bir wagt turýarsyň ki ertir bolan. Ertir namazynyňam beýninden gitdi, mana okyryn, mana okyryn, gün çyk galdy. Ondan soň, mana indi kazaýy okyryn, mana indi okyryn, ana şödi şö diýip ömrüňi ötürmegin. Bul ynsany ki Allah tebarek we teala wagt berdi, fursat berdi, ýagşy amel etmek üçin berdi. Sawap kemaý etmek üçin berdi. Sen bu zindegiňde ýagşy amel köp et. Zahyra et, sawaby köp et, zahyra et, günadan özüňi saklagyn. Hatadan özüňi saklagyn. Allah tebarek we tealanyň nafarmanlygyndan özüňi saklagyn. Eger saklamadyň, eger günaga mubtala bolduň, bil ki özüňi biabru etdiň. Özüňi şermende etdiň Allahnyň ýanynda. Insan kança bir bifikir, kança bir gaflatda. Bul bizlere berlen ömrüň kança günlügi malum däl. Bellimi kança günlügi? Häli Huda bilýär, düýn gidenleriňki te nobat, gabrystana bardylar, indi kim bilýär ki bu gün bizleriň nobatymyzdyr. Şul oturan içimizde kim owal öljek, kim ahyr öljek kim bilýär? Hatda garaň, ynsanyň dünýadan gitmekligine, ynsanyň dünýadan rehlet etmekligi belli däl. Kança dünýada durmaklygyň belli däl. Häli bir pomadur satýanyň ýanyna baryň, terkar furuşlyga baryň. Terkar furuşlyga barsaňyz, terkar satýan adamdan sorasaň, şul pomaduryň kança gün dowam eder, garantisi kança gün diýseň, pomadur satýan terkary 2 gün möhlet beribilermi dämi? Iki gün möhlet berer. Aýdar ki, meniň terkarym iki güne çil wagt berer, ondan soň çüýrür diýer. Lakin, kaýsy biriňiz aýdybiljek ki, ömürleriňiz ýene bir iki güne çil barlygyny aýdybiljekmi? Senediň barmy ýanyňda? Sen dünýaga munça gyzygypsyň, dünýa üçin ogurlyk etýärsiň, dünýa üçin hyýanat etýärsiň, dünýa üçin ýetimiň malu hakyny iýýärsiň, Dünýä üçin erkek doganlar aýal doganlaryň mirasyny hakyny bermän iýýor. Dünýä üçin ýalan aýtýorsyň. Dünýä üçin haram iýýorsyň. Dünýä üçin özüňi taba berbat etýorsyň. Lakin mundan bihabar ki sen şo ýyňlan pullaryňy kaçan masraf etjek a? Öldüň yzyňda galar, başgalar aýşy-nuş eder, amma. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.